Tüweleme. Näl onnoň? Çerkesk illeri gowumy? Kak waşe tam pogoda kak? Wsem çerkescam salam aleýkum. Aleýkum salam. Gül ýaly brat bära. Sen nirde bu wagt? Menem Moskwanyň köçelerini sergezdan bolup ýörün nä bar aýlanyp çyk. Çerkeze geljekkämi? Aý Mat neme-de bar, öýlenseň-ä barjak bar-a. Bolmasa bir wesomy pričina bolmasa bar, öýden çykasymam gelenok. Kiminde şäherden öýlenseňmi? Aý tapawudy ýok. Indi bir näl diýeýin saňa. Bir bezwizowy ýurtlaryň birinde toý etseň-ä bararyn. Olar ýaly bolup duşansoňam bar, toýuňa çagyrmasaň, menem barmasam bir hilek borlaý bar-a. O sudbany Sudbany ignorirować etsek bolmaz-a. Ýa çagyrt brat. Näli wideojyklar ýükleýäň? Näme bilen meşgullanýaň? Gyzykly wideolar diýip ýazyp dur-a. Hawa, aý ýükleýäs öz-ä. Seň wideoňy ýükledim iň soňky gezegem. Hmm. Toý hakyndakymy? Ýo. Neme, awa toý etsem bagyş çagyrjak diýdiň. Şony azajyk oňaryp ýükledim. Näl boljakmy wapşe şu Amandurda girip görýäňmi? Neme Amandurda? Hawa. O kim? Bagşa diýen dälmi? Amandurdy diýip bir ýumorist bar tanaňokmy? Ýok. Täze ýumorist çykypdyr-a o Amandurdy diýip. Nemede Aman toçka Durdy diýip ýaz poiskda. Seredip gör şoňa. Bolýa. Ha sen ony bir ýumordan alyp aýtdyň-a. Hawa. Soň düşünersiň bar. Ýa men wapşe türkmençe, türkmen stiline geçirdim ha ony. Ha. Çöl biter goýdum yzyna. Sen näme hakda diýýäniňe ýa men düşünemok. Meňem näme hakda diýýänime sen düşüneňok. Hawa. Şeýdip düşünişmän bar adamlar ondan kösenip ýördi. Çöl biter tanaňokmy? Kim biter? Çöl biter. Çölde bit düzýär, saz düzýär. Ýa çöl biter hä? Hawa. Ýa. Ýok. Şo şo soňky goýan wideomda goýdum şoň öz nemesini. Ha. Gaty talant Nury. O neme zat ýükläňok dämi o näme şol gyzlaň zadyň urşuşy ýene dişi şolar ýaly wideojyklary. Aý olam gitdi arasynda. Her kim her kim nemesinden tutýas wkusyndan. Wkusy wkusydyr welin bar şolar ýalak zatlary gowusy ýaýratmaň. Bilýäňmi näme üçin? Iki sany aýal maşgala urşup durka bir giden erkek oglanlar seredip dur bilýäňmi? O masgara. O gowy dälläraý ol bir näl diýen saňa görelde dällä şolar ýalak wideo ondan ony gowusy ýaýrat ony ýaý ony ýaýratmagam bir uje şoň nemesi bolmak daraý. Şoň bir düzümi bolmak özüňem. Şoň üçin men saňa ak ýürekden bir gowy neme nähili diýeýin saňa, ýaňky diýşim ýalak-da bar bir aýdym iş aýdym bir zat işläňde-de bar-a şoň bir birazjyk öz uje çagalaň ulalyp ýetişip gelýärkä diňlär ýalak, şolar ýalak aýdym işlemezler-aý soň. Bir näme bilen meşgullansaňam. Hawa. Edil şolar ýaly birine bir zat bişireňde-de Ýürekden bişirseň özüňe özüň eden ýaly etýäň welin gül ýalak bolýar hemme zat. Hawa, hawa. Bor, bratişka üstünlik. Ýagşy saňa da üstünlik agam, sag-amanjyk edany. Saglygyň, sag-aman oturyň. Nirde gezseňizem bara başyň dik bolsun, başyň şeý dik bolsun bara. Daway bratişka. Seňkem şeýle bolsun. Daway. Ýagşy daway. Waý Raşid Bogataýew здесь. Na него смотри, a. Надеюсь, ты свой концертные штаны одел, брат. Еще вот сбоку, который 10 пуговиц вот так. Раха! Кнопка ты здесь. Салам алейкум, братан. Валейкум салам, ты где? Алло. Да-да-да, кнопка здесь, ты говоришь, Я да? у него. Mähriban tomaşaçylar! Мозг, Хорошо. мозг, Хорошо. Москва, брат. Salam aleýkum, Гаджишка. Привет, Гаджи, брат. салам тебе. Алейкум салам. Алейкум салам, в Чё, прямом как эфире. вы, пацаны? Там Эй, яйца... борда, эй, борда, ган. Не надо звонить, они, я их не спрашивал об этой кнопке, просто до сих пор не установлено. Как ты, родной? В общем, да. Да, все хорошо, брат. Вот только еду, да. Только в себя прихожу, сейчас поеду. Ай, красава. Вы вчера в Машину продолжении возьму. были, походу. Ну да. Ты Э, я рано в шесть- ушел, брат. ты Я рано в 6 ушел. утра поехал, машину забрал. Во сколько человек смотрит? Все подробности не рассказывай, мы в прямом эфире все-таки. Вдруг... Не, я понял, да, я же дальше не говорю, я говорю, что Да. забрал. Ну Не, чё ты, прическа- брат мой? Как Прическа вообще? нормально? Ничего, нормально, Да, брат. Ты в блин, каких как, краях? брат, вот как вот у тебя вот прическа, братан, коммунарская прическа, да? Я тебе говорю, смотри. Коммунарская, знаешь? Да, да. Нашинская есть. Чай, да, пьешь? Чай пью, брат. Ну все. Идем я чай щас- пить. Че, крепче надо, тоже нальем. Ну, я поеду, брат, меня там просто ребята ждут еще, на стройку нужно поехать, там студию Понял, сделать, брат. там по Что там это? Я электрике тоже кое-что, кирпичи всё там. таскать умею еще. Ну, заезжай, братан, заезжай, как раз у меня есть для тебя работенка. Хорошо. Шпаклевать не умею, брат. Научим. Нет. Там никто ничего не умеет, брат. Там уметь не надо ничего. Понял, родной. Аре, брат, Слушай, удачи, счастливо, Абрам, аккуратней. Давай, хорошего вечера. Да, я, я, короче, брат, Давай, буду у спасибо, брат, тебя, от души. если что, приезжай. Давай. Все, освободишься на связи, да? Хорошо, брат. Давай, родной, давай. Iştah Nura. Tuhu Nura. Новая песня. Когда выйдет новая песня? Когда выйдет новая песня? До Нового года, к Новому году. Так, ладно. Ты-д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 ы. Ды-ды-ды-ды-ды-ды. Ды-ды-ды-ды-ды-ды-ды-ды. Да-да-да-дам, да-да-и-дам. Ра-ба-да-да-да-да-да-да-да. Да-да-да-да-да-да-да-да. Да-да-да. Да-да-да-да-да-да-да. Да-да-да-да-да-да. Да-да-да-да-да-да. Да-да-да-да-да-да-да. Что-то я хочу добавить, не добавляется. Или ребята... Валейкум салам. Салам алейкум из Санкт-Петербурга. Санкт-Петербург. Интересный город, творческий город такой. Всем привет. Исторический, исторический город. Jaň edäý soragym bar size. Jaň edäý, jaň edýän. Soragyň bar bolsa, soragyňy ber. Bizem ol soraga jogap gözläli. Di-di-di-di, dyş. Koreý gowy agam, gowy. Salam Salam. Aleyküm salam. Ne üçin görkezenok? Işler. Işleyen adamın Siziň sesiňiz eşidilýär aýdyber. Hayda aç hayda. Eşidýäs biz sizi, aýdyber. Näli bollaý bary. Türkmenistany goşaý. Hany Türkmenistan? Nirde Türkmenistan? Kim ol Türkmenistan? Ночь, видимо, не догоняет нас. Просто останься без лишних фраз. Знаю, ты непокорима, небо подскажет мне твое имя, словно мотив от безумного джина. Alo, alo. Da, da, da. Priýom, priýom. Eşdilýärmi? Eşdilýär, eşdilýär. Aý, salawmaleýkim. Waleýkim salam. Häzir öçüreýin. Kare, nemalaý? Ýaş toýa çagyrma näçe bolýar Orenburga? Orenburg? Da, da, da. Brat, jaň edä şo taýda bar-a, knopoçka bar, şoňa basyp jaň edýäň. Şo taýda şolar ýaly soraglara jogap berýän adam bar. Ylalaşarsa, kak zemlýak zemlýaku. Koneçno, bratik. Dekabr 17-go. Ty lutše pozvoni. Tam Aha. Все, tam все решим. Как насколько раньше надо звонить? Это просто 17 декабря, день этого, не могу. Корпоратив ол был. Ну, если ты точно определился, просто не знаешь же сейчас, что будет вообще. Говорят, опять закрывается все. Блин. Не, закроют, закроют, а есть возможность открыть ресторан, и никто ничего не скажет. Да. Да, да. Никто Без ничего семей, как говорится. Э, В узком Вот. кругу, да? Где ты щас? В узком кругу, да, короче, можно отметить. Ну, человек 50 будет. Я сам студент, слебаба. Вот. Мгм. Э, вот ýaş юбилей bolýa-da, что-то думаю тебя пригласить. Хотел на свадьбу, свадьба сорвалась. Вот, теперь будем приглашать тебя на день рождения, дай бог. Ба, а, по- а чё свадьба, блин, как сорвалась свадьба? Я, ýalan boldy. Wah, wah. Ýalan boldy, ýalan boldy. А, sag Men söýenim meni söýmedi. Ona meni görkezen agay? Странно. Alo, alo, alo. Dost, seň internetiň zamykaç edýär. Da-da-da-da. Da-da. Bor. Всем доброй ночи. Я уже доезжаю. Всем всего хорошего. Очень приятно было пообщаться. Всем добра, мира и, конечно же, вкусного чего-нибудь такое.